Türkmenistanda dowam edýän azyk gytçylygynyň arasynda Mary welaýatynda et, ösümlik ýagy, ýumurtga we çörek ýagly haritler barha gymmatlaýar. Etiň bahasy soňky bir aýda adyndan 30% ýokarlandy. Adyň ýygyderli gymmatlamagy raýatlaryň hususanda aýlyk girdejisi bolmadyk maşgallaryň güdoran eklenjini hassa yaramazlaşdyrýar. Bu aralykda käbir telekeçiler aljylaryň adlygy sebäpli dukanlarynyň gapylaryna gulpuryp iş ýerlerini ýapýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä welaýatda hususiýetçilerdäki adyk önümleriniň bahasy gün saýyn diýen ýaly ýokarlanýar. Häzirki wagtda bazarlarda 1 kilogram gölü etiniň bahasy 100 manatdan bahalanýar. Mundan bir aý çemesi odol onuň bahasy 75 manada barabardy. Bellesek etiň bir aýda 30% gymmatlamagy yerli maldarlaryň şu ýyl ýurtda maldarçylygyň düýpli çökendigi baradaky maglumatlarynyň ýygyanyna gabat geldi. Olar muňa sowuk gyş we gurokçylyk sebäpli owlak guzularyň 80%-iniň ölmeginiň, ot iýimiň az bolmagynyň, hususy maldarçylyk bilen meşgullanýan telekeçilere mal salgydynyň salynmagynyň sebäp bolandygyny aýtdylar. Marda etten başga da ösümlik ýagy, ýumurtga we çörek ýaly haritler hem ýygyderli gymmatlaýar. Häzirki wagt 1 kilogram soğan 7 manatdan, 1 litr arassalanmadyk paýta ýagy 60 manatdan, 1 litr günewakar ýagy 65-75 manatdan bahalanýar. Deňeşdirmek üçin aýtsak, şu ýylyň martynda 1 litr günewakar ýagy 35 manatdan we 1 litr paýta ýagy 30 manatdan satylýardy. Şeýle-de çöregiň bahasy unuň hiline we göwrümine görä 6-15 manat aralygynda bahalanýar. Ýumurtga 2 manatdan, öý ýumurtgasy 2 manat 50 teňeden satylýar. Bu bir ýumurtanyň bahasynyň dollaryň resmi kursyna görä tas 1 dollara has takygy 70 sente barabardygyny aňladýar. Habarçymyz azyk haritleriniň gün saýyn gymmatlamagy bilen ilatyň güdoran eklenjiniň hem barha kynlaşýandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä günüň dowamında öýlerinde gyzgyn nahar bişmeýän hojalyklar we wirdi wil çeleklerini dörýän adamlar şolsanda çağalar görnetin köpelýär. Etiň bahasy 100 manada çykdy. Ortaça 1240 manat aýlyk alýan we şol aýlyga ýaşaýan hojalyklaryň et satyn almak mümkinçiligi ýok. Hojalygynda döwlet işinde işlemeýän hiç ýyly aýlyk girdejisi ýok maşgallar kän. Olaryň güdoran eklenji hassa agyrlaşdy. Olaryň nahar bişirmek beýlede dursun. Çörek, çaý ýaly iň bir ýöneki azyk zerurlyklaryny satyn almagy hem mümkinçilikleri ýok diýip efirde adynyň üýtgedilip meňli diýilip tutulmagyny soran yerli ýaşaýjy şaýat bolýan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şeýle maşgallaryň çağalary jokrama yssyk howada günlerini zirdi wil çeleklerini dörüp geçirýärler. Olar esasanda dukanlaryň golaýyndaky zirdi willeri dörüp ýer ýaly azyk önümlerini we baklaşkalary, çüşeleri gözleýärler. Bellesek Azatlyk ýurtda 4 ýyl gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň giň ýaýraýan işsizligiň, döwlet dukanlarynda azyk gytçylygynyň arasynda zirdi wil dörýän we öýlere aýlanyp sadaka soraýan raýatlaryň görnetin köpelýändigi barada ýygyderli habar berip gelýär. Bu aralykda habarçymyz şu günler hususy dukanlaryň ençeme tekçesiniň boş durandygyny görse bolýandygyny hem aýdýar. Moňa gün-günden gymmatlaýan azyk haritleriniň aljysynyň az bolmagy sebäp bolýar. Biziň lomay bahadan alýan haritlerimiz hem gymmatlaýar. Biz peýda görmek üçin olaryň üstüne ýene goýmaly bolýarys. Bu haritleriň nyrhyna ilatyň güýji ýetmeýär. Şol sebäpli olar öz wagtynda satylmaýar. Netijede haritler daýylanýar we biz ziýana galýarys. Söwdanyň germi görnetin pese gaçdy. Şol sebäpli indi köp haritleri getirmeýäris. Köp telekeçiler dukanlaryny ýapyp işlerini bes edýärler diýip efirde adynyň üýtgedilip Recep diýilip tutulmagyny soran marly telekeçi habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ykdysady kynçylyklar, işsizlik, azyk gymmatçylygy we gytçylygy bularyň ilata ýetirýän täsirleri barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar. Şol bir wagtda häkimetler ýurtda barha yaramazlaşýan ýaşaýyş şertlerine nägilelik bildirýän raýatlary ýygyrlamagy, ýanamagy we tutsak etmegi dowam etdirýärler. Bu barada Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary habar berip gelýärler. Aşgabatda habarçymyz şuňa meňdeş wakalaryň biriniň geçen hepde Çoğunludaky Altyn Asyr Günnor bazar
bazaryna barýan mikroawtobusda bolandygyny habar berdi. Waka şaýat bolan habarçymyzyň sözlerine görä, mikroawtobusdaky türkmen we rus dillerinde gürleýän gartaşan türkmen aýal ýurtda ýaşar ýaly bolmandygyny aýdyp, köpçüligiň içinde gaty ses bilen şikaýet edip başlaýar. Ol ne ýurdu terk edip, ne de azyk satyn alyp bolýandygyny belläp, hemme zadyň gün saýyn gymmatlaýandygyny, ýöne hiç kimiň bahalary gödökçülük etmeýändigini, alýan pensiýasyna esasy azyk önümlerini hem satyn alyp bolmaýandygyny aýdýar. Habarçymyzyň sözlerine görä, mikroawtobusdaky ýolagçylaryň hiç biri onu goldamaýar. Olar dümüp gartaşan aýalyň näýileliklerini dinleýärler. Aradan bir salym wagt geçen soň mikroawtobus ýoluň gyrasynda garaşyp duran bir ulagyň gapdalynda saklanýar. Ulagdan çykan adamlar gartaşan aýaly zor bilen mikroawtobusdan düşürýärler we saçyndan çekip ulagy mündürip alyp gidýärler. Habarçymyz munyň mikroawtobusdaky adamlaryň biriniň degişli edaralara jaň edip habar berene çalym edýändigini we şol sebäpli ulagyň garaşyp durandygyny belleýär. Ol şondan soňra mikroawtobusyň öz uruny dowam etdirendigini we ýolagçylaryň ses üň çykarman badara çenli buğdaýaly dymyşlyk içinde gidendigini hem aýtdy. Adatlykda bu wakanyň anyk haýsy gün we sagatda bolandygy barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedow Halk Maslahatynyň soňky mejlisinde raýatlarymyz dünýä ölçeglerine laýyk gelýän ýaşaýyş durmuş şertleri bilen üpçün edildi diýdi.